Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 29-njy dekabry hepdeniň peşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýetiň baş derňew edarasy opozisiýa lideri Boris Nemcowy öldürmekde guman edilen 5 adamy resmi taýdan günäniň ýanwar aýynda ýönküljekdigini aýtdy. В рамках уголовного дела об убийстве Бориса Немцова сегодня в окончательной редакции будет... Owganistanyň dağ magdanlary we Neft gaz ministrligi transowgan gaz geçiricisini goramak üçin 7000 agdaly howpsuzlyk güýçleriniň döredilýekdigini aýtdy. Aşgabatyň Tokoy dowlagy diýilip adlandyrylýan meýdançasyndaky agaçlaryň ençemeti çapylyp guruluşy işleri başlandy. Araşdyrmagyň başga ýyllary Tokoy dowlagy döredilipdi. Häzir şu wagtda şol Tokoy dowlagynyň agaçlary çapylyp aýrylyp. Şuň biz bu webeýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Iran Birleşen Ştatlaryň Iranlylar üçin viza çäklendirmelerini girizmek arkaly ýadro ulalaşygyny bozan ýagdaýynda özüniň ar aljakdygyny dödürip 28-nji dekabrda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň geçen hepde gol çeken kanuny Irana tapar edýänlere ýa-da Iran raýatlarynyň Birleşen Ştatlara vizasyz barmagyna pätkil döredýär. Şoňa meňzeş çäklendirmeler Siriýadan, Irakdan we Sudandan variant syýahatçylary hem degişli kanunyň potensial terrorçylaryň öňüni almak maksady bilen kabul edilenligi aýdylýar. Katýakran kanunyň Birleşen Ştatlaryň syýahatçylygy hem ykdysady ösüşe garşy sanksiýalaryny saklamak maksadyny görkezýänligini aýdýar. Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça ýyl aýynda gelinen halkara ulalaşygy şeýle çäklendirmeleriň aradan aýrylmagyny öz için alypdy. Ulalaşygyň daşynda edilýän Eslendik ädim Iran üçin kabul ederlikli däldir. Iran zerur bolsa öz ädimleri bilen jogap berer diýip Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Hussein Jaberi Ansari aýtdy. Ortiýetiň baş derňew edarasy indikaýda 5 adamy opozisiýa lideri Boris Nemcowy öldürmekde resmi taýdan günä ýönküljekdigini aýtdy. Derňew komitetining 29-njy dekabrda aýtmagyna görä Nemcowy öldürmekde guman edilip tutsak edilen 5 Çeçenstanla garşy resmi aýplamanyň gutarnykly görnüşi ýanwar aýynda öňe Boris Nemcow 27 fevralda Moskwada Kremliň golaýynda atylyp öldürilipdi. Derňew komitetining medeniýet wekili Vladimir Markin derňew jinaýatçylygyň esasy guramaçysy bolmakda guman edilen Ruslan Muhiddiноwy gözleýär diýip habar berdi. Что касается заказчика и организатора этого преступления. Azatlykda galýan Muhiddinow Çeçenstanyň lideri Ramzan Kadyrowyň howpsuzlyk güýçleriniň uly wezipeli ofiseridir. Pakistanyň polisiýasy Mardan şäherinde hökümet edarasynda bomba partlamasy zerarly azynan 10 adamyň wepat bolanlygyny we azynan 30 adamyň yaralananlygyny aýtdy. Polisiýanyň wekili Sayed Khan Waziriň 29-njy dekabrda aýtmagyna görä, partlama Milli Arxiv we Hatawalyş maglumatlar edarasynyň daşynda bolup durup partlamanyň jogapkärçiligini derhal hiç kim öz üstüne almady. Emma şoňa meňzeş ozalky partlamalar Pakistanyň Taliban guramasy tarapyndan öz üstüne alınıpdy. Mardan şäher Owganistan bilen serhetdeş Khyber Pakhtunkhwa vilayatynyň paýtagty Peshawar şäherinden 50 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Azerbaýjanyň häkimetleri meşhur azerbaýjanly jurnalist düşmançylykly Ermenistanyň peýdatyny çalyçylyk etmekde aýplap 6 ýyl türme tutsaklaryna hökm etdiler. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar bu hereketi syýasy sebäpler bilen baglaşdyrýarlar. Rauf Mirkadyrowyň aklawçysy Fuat Agaýew jurnalistiň özüne ýönkelen aýplamalary syýasy sebäplere bagly diýip ret edýänligini aýtdy. Baş prokuratura Mirkadyrowyň Ermenistanyň gizlen gullukları tarapyndan 2008-nji ýylda hakyna tutulup Ermenistany Azerbaýjanyň döwlet sirleri bilen öpçün edenligini aýtdy. 54 ýaşly Mirkadyrow Azerbaýjanda rus dilinde çap bolan Zerkala gazetinde habarçy bolup işläpdi. Ol geçen ýylda Türkiýeden deportasiýa edilenden soň Bakuda tutsak bolupdy. Onuň tutsaklygy adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan giň derejede tanqid edilipdi. Human Rights Watch guramasy Mirkadyrowyň öz açyk maglumatlary üçin cezalandyrylandygyny aýtdy.
2015-nji ýylda dünýäde adından 67 jurnalist öz işi bilen baglylykda wepat boldy diýip serhatly reportyorlar guramasynyň maglumatynda aýdylýar. Düýbi Parisde ýerleşen Medeniýet azatlygy ugrunda iş alyp barýan guramanyň 29-njy dekabrda aýtmagyna görä hatawalynan 67 jurnalist esasan asuda ýurtlarda öz işleri bilen baglylykda hüjümlere tedewar edilipdir. Guramanyň bellemegine görä jurnalistika boýunça iş alyp baran ýene 43 adamyň ölümi bilen bagly ýagdaýlar anyk däl. Bu ýagdaý 2015-nji ýylda ölen jurnalistleriň sanynyň hasy ýokary bolunlygyny aňladyp biler. Düýbi New Yorkda ýerleşen jurnalistlere goraýjy komitet 69 jurnalistiň ölenligini hatabaldy. Gurama Siriýany we Iragy jurnalistleriň ölümi bilen bagly esasy ýurtlaryň arasynda agzaýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Ortiýetiň baş derňew edarasy opozisiýa lideri Boris Nemtsowy öldürmekde guman edilen 5 adama resmi taýdan günäniň ýanwar aýynda ýönküljekdigini aýtdy. Prezident Putiniň açyk tanqidçisi Boris Nemtsov 27 fevralda Moskwada Kremliň golaýynda atylyp öldürildi. Ortiýet resmiýetleriniň Nemtsowyň ölümini derňemek boýunça soňky çäreleri barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Ortiýetiň ýokary derňe organy opozisiýanyň lideri Boris Nemtsowy öldürenlikde 5 adama günä bildirir. Derňe komitetiniň aýtmagyna görä gotornukly aýplaýjy akt 29 dekabrda suwdyň garamagyna berilir. 27 fevralda Nemtsowy Kremliň golaýyna atyp öldürdi diýip 5 çeşeni tanly günälenýär. Bu adamlar Zaur Dudayev, Anzor Gopçayev, Hamzat Bahiyev, Şadit Gopçayev, Şeýlehem Temirlan Askarhanow. Komitet jenayetçiligiň esasy guramasy diýip guman edilýän Ruslan Muhodinow dedi. Çeçenistanyň lideri Ramzan Kadyrowyň hawpsuzlyk güýçlerine esker bolan Muhodinow häzir azatlykda. Ýöne Nemtsow maşgalasynyň bir adwokaty siýasatçyny öldürmek barada buyruk berenleriň hatarynyň Muhodinow bilen tamamlanýandygyna şüphe bildirdi. Vadim Prokhorov 29 dekabrda jenayetçilik barada buyruk berenler ýokary derejeli adam dedi. Prokhorowyň aýtmagyna görä Muhodinow Ünsi Kadyrowyň ýakyn teoriyasy näkilerden sawmak üçin saýranyp tutulan adam. 55 ýaşly Nemtsow Putiniň bir tanqidçisidir. Ol hökümeti okuyupsuzlukda aýplap, giňden ýaýran korrupsiýany hem-de Kremliň Ukraina baradaky siýasatyny ýeti ýazgarýardy. Odol ortiýetiň ilkinji post-sowet prezidenti Boris Yeltsin'in orun tutary bolar diýip çaklanan Nemtsow prezident Putiniň gaýdysyz tanqidçisi bolup çykdy. Sowet Soýuzynyň soňky ýyllarynda almy baglaçy bolup işleýän Nemtsow soňra merkezi ortiýetde ýerleşýän Nizhny Novgorod regionunyň gubernatory boldy. 1990-njy ýyllaryň aýaklaryna Yeltsiniň prezidentlik döwründe hem premier ministeriň orunmasary bolup işledi. Nemtsow 2003-nji ýylda ortiýetiň parlamenti dumany terk edip opozisiýon partiýalaryň we toparlaryň bir näçesini gurup olara ýol başçylyk etdi. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen serhedinde Amyderýada ýerleşen ada ýene-de üns merkezine düşdi. Serhed ýakasynda ýerleşen Garkyn etrawynyň ýaşaýjylary Owgan resmiýetlerine hat ýazyp, türkmen tarapynyň dawaly adada sim çekip garym gazmagyna şikaýet etdiler. Garkynly türkmenleriň arş şikaýeti barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň Garkyn etrawynyň halkynyň müňlerçe hektar ýerini Amyderýa opdyryp aldy. Wagtyň geçmegi bilen Amyderyanyň ortasynda ada döredi. Garkyn halky şol ada mal hal geçirip bakýardy. Adadan odun çöp ýygýardy.
Yöne adany häzir Türkmen serhetçileri iýeläpdir. Garkynlaryň ada geçmegine Türkmenistanyň serhetçi eskerleri ruhsat bermeýär. Adanyň Awganistan tarap kynaryna gelip Türkmen serhetçileri berkidiş işine başlapdyr. Şonuň üçin Garkyn halkynyň Awgan hökümetine arza bilen ýüz tutandygyny etrabyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan Azatlyk radiosyna aýtdy. Garkyn halky arida berip gördi, şikayetlerini yetiştirip gördüler. Ýa-da ýene hem arida ýazyp alyp gelmekenler mukamul suallyga. Bizler şonuň aridasyny welaýatymyza garşy tapşyrjak. Hada bizlere sebep bolupdy. Şonuň üçin merdim şikayet etdiýär, barha şikayet etdi, ýa-da şikayet etdiler. Ihsanyň aýdysyça Türkmen serhetçileri gurulşyk işlerini öň alyp barýar. Adanyň bär tarapynyň garym-gadypdyr. Wedikenlisem oturdypdyr. Adanyň bär tarapyndan ýa-da jaldar tiýimleri we ýol edip maşinlerine ýol edip gelýär. Ondan ýene hem däre garşy tüýşüp gelýärler. Bular däre tüýşüp ýene hane bir ketdeken arym sapap topuryny göterip gelýärler ýokary garşy. Şu taýa bular kömür gömýär. Kömür gaýdaky dağın götünde owalka iki serhatçylar tarapdan gömülen eken. Bir wagtda Dawud hanyň wagtynda serhady belleden ekenler. Şol bellikden kömür şu taýa gömüle bolmaly. Awganistanyň serhetler we tire taýpalary boýunça ministerligine de Garkyn halky arza bilen ýüzlenipdi. Ministerlik tarapyndan Garkyna bir hökümet topary ugruldy. Emma howpsuzlyk şertleriniň agyrdygy sebäpli delegasiýanyň agdalary Garkyna barmandyr. Jowzan welaýatynyň merkezi Şybrgan şäherinden izine dolanypdyr. Ada barada derine geçirmek üçin Jowzan welaýatynyň hökümet toparynyň Garkyna barandygyny Ihsan aýdýar. Mektup uğrattılar, mektuplarına bile cevap verip, bunun suratlarını alıp, o gelen hayatı Şybrgandan gelip de, bilen barıp, hemme eden işlerini bile suratını alıp uzattık. Orada gelen hayatlar Şybrgandan gelip de, Şybrgandan gelenlerin öğreleri görüp, hemmesin suratını öğreleri çekip alıp gitti gördü. Amaderýanyň Awganistan tarap kynaryny berkitip bermegi Türkmenistan Garkyn halkyna öň wada edipdi. Türkmenistan Garkyn halkyna ýardam etse diýip Ihsan umydwarlyk bildirdi. Türkmenistan'dan başka suvarlara ekibirlere bana hem sahip olup otur. Özbekistan, Tacikistan, Türkmenler oluyor. Derya'da Buraya bir büyükler uçak verseler, o birileri bir derya almadan akızgın meseleler. Bizim o Türkmenler gitti de ona kop, onca edip otur. Bizim arzumuz, bizim kayışımız, Türkmenistan prezidentinden ve Türkmen halkından kinarsan istiyor. Bize kömekleşseler, yardımlaşseler. Bizim elimizdeki iymetimizce nanımızdan, bizim elimizden alacak olmaz. Bize nan versinler, kömekleşsinler. Çağalarımıza, başkalarına oku baradan, sıhhat baradan hemen arkadan bize bir yardımlık yetiştirdiler. Şu tayda hadamız var, ata mülkümüz, ata vadalardan kalan, derya alan. Bizim elimizden almaz, bize çağalarımıza, kesellerimize hemmesine yardımcılık verseler. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Türkmenistan, Awganistan gatnaşyklary temasyny dowam etdirýäris. Türkmen gazyny Günorta Aziýa aktyrmak boýunça Transawgan gaz geçirjisiniň Awganistanyň üstünden geçýän böleginiň howpsuzlygyna howatyrlanma bildirilýär ki, Awganistan gaz geçirjiniň Awgan topragyndan geçiriljek 700 çemeti kilometrlik bölegini goramagy ukyplydygyny nyktap gelýär. 27 dekabrda Awganistanyň dağ magdandary we nebit gaz ministrligi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini goramak üçin 7000 agzalyk howpsuzlyk güýçleriniň dörediljakdygyny aýtdy. Gelin bu maglumatyň jekmejeklerini kardeşim Sehradan dinläli. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awganistandan geçen böleginiň howpsuzlygyny 7000 adamdan ibaret ýörite Awgan güýçleri üpçün eder. Muny Awganistanyň dagmagdan we nebit gaz ministri Dawud Şah Sabah 27 dekabrda Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynda aýan etdi. Dawud Şah Sabah bu barada takyk şeýledidi. Nägerani ise ciddi nädaram. Tedad ziyade kar mustaqil. Topuk proýektiniň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin 7000 adamdan ibaret ýörite güýçleri belleme gödöňüne tutýas. Bu ören ulusan. Şol sebäpden gaz geçirjiniň howpsuzlygyny üpçün etmek kyn bolmady diýip Awgan ministri belledi. Ýatladyp geçdik Türkmen gazyny Günorta Aziýa sewitine aktyrma gödöňüne tutýan 1800 kilometrlik proýekti şu aýyň 13-nä marda badalga berilip, onuň 700 kilometre golay Awganistanyň şol sanda ýurdun howpsuzlyk ýagdaýlary dartgyny bolup galýan sewitlerden geçmeli.
Owan ministri öz çıkışında gurrun edilen ýörite güýçler ýurtda öňden hem hereket edýär. Bu güýçler ýurdun içeri işler ministrligine degişli we olar ýurtdaky dagmagdan deshalaryna we känlerine gödökçilik edýärler diýdi. Emma gepin gerdişine görä aýtsak, ady agdalan ministriň metbuat wekili şu aýyň başynda Adatlyk radiosynyň Owan gullugyna beren interwýusynda topyň howpsuzlygyny üpçünetjek ýörite güýçleriň yerli ilatdan düzüljekdigini aýdypdy. Owansanyň dagmagdanlary we Newitgad ministriniň metbuat wekili Muhayyedin Nuri bu barada jikmejik şeýle beýanat edipdi. حدود 7000 تن و حتی بیشتر از آن سرباز امنیت تپی Topyň howpsuzlygyny üpçünetmek üçin ýörite güýçler dörediler. Olaryň ählisi yerli ilatdan düdüler. Umumyň alanymyzda gaz geçirjiniň her bir kilometri 10 adam tarapyndan gorular. و این 7000 نفر در تقریبا 700 کیلومتر این پروژه برای تامین امنیت گماشته خواهد شد. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow umumy bahasy 10 milliard dollar töweregi diýilip çaklanýan gaz geçirjiniň Türkmenistandagky böleginiň gurulşyk işlerine badalga berilen güne proýektiň 2019-njy ýylyň aýagyna çenli dolu gurulup ulanışa beriljekdigini aýdypdy. Owansanyň Dagmagdan we Newitgad ministri hem geçen ýekşenme güni eden çykyşynda top gaz geçirjisiniň Owansanyň geçjek ugrunda injenerçilik tekniki barlyk işlerine öňümüzdäki bir näçe aýyň dowamynda başlanjakdygyny aýtsa-da, onuň gurulşyk işlerine haçan girişiljekdigi barada takyk maglumat bermedi. Şol bir wagtda Owansanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň käbir agdalary gaz geçirjiniň geçjek ugrunda yerleşýän welaýetlerdaky howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli topyň durmuşa geçirilmek mümkinçiligine şüphe bildirdiler. Proje topi mesele tamin emniyeti azwas. Owan senatory Maulvi Muhayyuddin Munsifi gaz geçirjiniň geçjek ugrunda döwletiň garşydaşlary hereket edýär. Gurrun edilen welaýetleriň owa we etraplarynyň aglabaty jeňçileriň elinde. Bu proýekde başlamadan odal onuň geçjek ýerinde howpsuzlyk üpçün edilmeli. Hususan da Helmand söwüşçilerden we minalardan arassalanmasa, bu proýektiň durmuşa geçirilmegi mümkin däldi. Top arkaly her ýyl 33 milliard kubometr gaz aktyrmak gödüňüne tutulýar. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metbuat e-mail belgesi gmail.com adresimizde, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Adatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Adatlyk radiosu. Sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Tokoy zoology diýilip atlandyrylýan meýdançasyndaky agaçlaryň en çemesi çapyldy. Tokoylygyň ýerinde häzir gurulşy işleri başlandy. Agaçlaryň çapylmagy bilen bagly soňky ýagdaýlar barada Kärdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymy Sultan Açylyw bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultan aýda Aşgabatda Tokoy zoology ady bilen tanylýan meýdançada baglaryň aýrylandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Bu zoolog nerede ýerleşýär? Şol zoologdaky baglar näme sebäpden aýryldy? Sehra Aşgabatyň Demirgazagynda Gargymyk deriýasynyň boýunda ýanky Ardu pasolkasyna geçilen kanalyň köprüsi bilen Gagarin köprüsiniň urundan çygyla etden kanalyň köprüsiniň aralygynda Araşsylygyň başky ýyllary Tokoy zoology döredilipdi. Ol uly ýoluň gyrasynda şol wagtlar Aşgabatyň çekki gyralysy hasaplanýardy. Aşgabatyň çekki raýony hasaplanýardy. Häzirki wagtda şol Tokoy zoologynyň agaçlary çapylyp aýrylyp, şonuň ýerinde gurulşy işleri alınıp barilýar. Şu köçäniň ady Kılıçkuliýew köçesi diýip at takyldy. Odan şol şäheriň başyndan aýlanyp geçen üçin oňa aýlaw ýol diýilýärdi. Häzirki wagtda şonuň ady Kılıçkuliýew köçesi. Şo köçäniň ugrunda häzir bir näçe gurulşy işler alınıp barilýar. Şol sebäpli agaçlaryň köp bölegi çapylyp aýrylýar.
Sultanayda şol ağaçlar düýünden çapılıp aýrylýarmy ýa-da başga ýere göçürilýärmi? Şeýlede näçe çemese ağaç aýrylýar ýa-da ağaçlaryň çapylan meýdanynyň ululugy näçerek? Ağaçlaryň çapylan meýdany elbetde uly. Indi bir uzunlygy bir 2 kilometr gowrak, 2,5 kilometr bardyr iki köprüniň arasy. Onun şol aýlaw ýol bilen, ýa-da Kılıç Kuliýew köçesi bilen Garagym kanalynyň arasynda da şol zolak emele getirildi, bağa ekilip, gurtoky emele geldi şo taýda. Ýöne men elbetde ağaçlaryň sanyny aýdyp biljekkä şo taýda häzirki wagtda gödüňine getirdiň bir 1,5-2,000 diýe golay ağaç aýrylandyr. Ýöne şol ağaçlaryň men elbetde koparlyp başga ýere göçürilip durany, ýa bolmasa çapylyp aýrylany dolu görmedim. Ýöne ağaçlar ýerinde ýok. Ýa şo taýda eýlek-beýlek geçeninde käwat geçilýär, bunda geçilip durlanok. Şo taýda ýa şo tokoýdolanyň agramly bölegi ýok, ýok edilip, aýrylyp, ýa şo taýda guruluş işlerine başlanyp durdy. Aslında demir haýat aýlanan ýerleri käl, ondan şol demir haýatyň aňyrsynda intek sevilmedik yerlerim var. Ýöne eýäm şol başyna haýat aýlanan soň eýäm şol haýsy bir guruluş firmasyna, guruluş edarasyna şol guruluş üçin bölünip berilen ýerde şo taýda görünýär. Şol ağaçlaryň ýakynda çapylyp aýrylmagy ýa-da göçürilmegi gata ähtimal. Sultanayda bilşimiz ýaly Türkmenistan gurok klimatly ýurt, şeýle ýagdaýda ençeme ýyllap ösürilip ýetişdirilen ağaçlaryň aýrylmagyna adamlar nähil garaýarlar, nähil reaksiýa bildirýärler. Size bu barada maglumat barmy? Adamlar bilen tähretdeş bolanynda şu ağaçlaryň çapylmagyna da göçürilmegine de ilat köpçüligi bir helekdir oňyn garanoklar gynanýar, her kim gynanýar sebäbi şeýle ağaçlary gurok klimatda ösürip ýetişmek üçin köp adam zähmeti gerek, işçi zähmeti gerek, ondan köp suw gerek, tehnika da gerek. Şol ýyllar boýy şo taýda adamlar işläp şo baglara gödöwçilik edip baglar galdyrylýar. Ondan soň şo baglar çapylyp aýrylýar, başga ýere göçürilýär de şoň ýerinde guruluş işleri alınıp barylýar. Şeýle zerurlyk gözeňinde tutulýan bolsa, mysal üçin şo taýlarda guruluş geçirmek, bir bina galdyrmak gözeňinde tutulýan bolsa, şo ýerler şol bağa ekilip, zähmet çekilip çykdyjy, edilmese gowalardy diýip adamlarda şeýle pikirler bar. Elbetde oňat garanoklar gynanýar, her kim şu baglaryň çapylýandygyna gynançylan durun etdiler. Ýöne biz elbetde adamlardan soraşylyp durulýan işler şeýle baglara uly beper ýetirilýär. Kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda köp daýhanlar tutuş ýyl üçin zähmet hakyny diňe bir gezek alýarlar. Azatlyk radio bilen söhbetdeş bolýan owa zähmetkeşleri esasy kynçylyklarynyň arasynda suw ýetmezçiligini, topragyň şoğurlanmagyny agzap, ýylyň aýagynda girdejesiz galyp hatda bergili bolup çykmak töwekelçiligi bilen hem ýüzbe-ýüz bolýanlygyny aýdýarlar. Daşow vilayatynyň ýaşaýjysy Şirin Daýdanyň öz tejribeleri barada Azatlyk radiosyna beren gurrunlaryny dinläýälim. Daşoğudyň ekin meýdanlarynyň topragy örenşor, topragyň şoğurlanmagyny näme sebäp bolýar diýip pikir edýärsiňiz? Siziň bu urdan nähili tejribeleriňiz bar? Men bilemok, şoğurlaşyp ýatyr. Appak gobysat ekçiňim bolmaýar, näme indi bar, ýeri gowy ýerlerim bar. Siziň öz mellekleriniziň ýagdaýy nähili? Neçe ýyl boldy? Bize mellek alanymyza 43 ýyl boldy. Eli indi hazır yerimiz näme eksek bolupdyr. 43 ýyl, bil 44 ýyla garaýa. Siz öz mellegiňiziň topragyny nädip kadalaşdyrýarsyňyz? Ders saldyk, näme etdik, indi şu 44 ýyla garanda indi üzümimiz eýle-beýle özem bir 14-15 sotik ýerde oturýarys. Ekin meýdanlarynda topragyň şoğuruny aýyrmak üçin nähili işler geçirilýär? Zikeş kazdılar bil. Bir edaradan barıp kazdı. Sentябр'da Ağustan bir. Ekskavator barıp kazdı bolmasa dım şoğurlap ýatyrdy. Bu geçirilen işler nähili netije berdi? Nämerak bolup tura, ýaxşyrak mykanda temetip durun Hudadan. Hawa. Şor toprakdan nähili hasyl alınýar, näme öňýär, paxta önümçiligi nähil bolýar? Şol ýerden hem ya planymyz dolýas, ya tolman galýas. Net ýogaty berýär-de nämeni. Paxtany ýogaty kögerip çykýar, ýogalyp ketýär. Şowa şoralyp ketýär. Bir wagtynda ekdik, eken bilen tolmadym men. Azarak berdiler. Ýogalyp ketdi de. Hawa şoralyp ketdi.
Täze gazylan deýkeşler kärinde ýeriňizin golaýyndamy? Golaýynda şu. Şonda da şu oralýarmy? Hawa. Buğday bitýärmi? Buğdayam çalaw, yer yaman bolansa buğday kökerip çykýar, ýogalyp gitýär. Şeýle da. Bize obamyz özü gowda. Daýhanlar çekýän däkmedine görä girdiji alyp bilýärmi? Kıl aljagam bar, malyny sat tölejegem bar. Bergidar galan ýagdaýynda daýhan tölemeli bolýarmy? Aha, malyny sat tölemesiň boynuňa ýazýar onu, plan. Hawa, osu näme etjek? Tölep bir qarzdan qutulaýyn dep satýan da bir tanap banan. Pul soň nire geçirilýär? Sene, boynuňa ýazyp goýan soň şunu tölemeli bolýan da. Nämeler üçin tölemeli bolýar? Tehnika hyzmeti şunu kaplamasa ýazýar da. Hasylyň tolsaň berýär, ýapylýar. Tolmasaň boynuňa basylýar. Hasyl berse ödeýär, hasyl bermese ödemeýär. Hasyl bolanyk ödemedik ýagdaýynda tölemeli bolarsyň. Daýhan töläp bilmese kärinde ýerine näme bolýar? Ýeriň daýhanyň elinden alynýan halatlary bolýarmy? Alýa köbüsi bize bermedik. Bize köp bop ýaşaýsak öýüň içinde. Çağala ba gelen aktyk köplik bolansyň. Şun eliňden alsa olsun näme ýiyecek, näme giýecek? Ular nerede işleýär? Şähere ýakyn bolsa eken nämesse bir ýerde işlesäňiz işem ýok. Şundan başga. Daşoğuz vilayetinin ýaşaýjysy Şirin Daýda bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada siz nähili pikirde öz pikirleriňizi mälim etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebook'ta Azatlyk radiosu hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypamyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek az geldi, karaşan sana akça keptirim, gelsin salama, geçti köptirim. Akça keptirim, yayına irkana, pek asmanımda, oyuna irkana. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
hoşi ömrümün hoşi sen bidi dünya aydımlan başı yayda kanatan